Alo, geldin mi sen? Hawa bu hafta evde yok. İşler kawy. Gülýanak. Bäli. Şimdi verdim. Wagt geldi. Gülnar. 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 Gülnar neredesin Gülnar? Emme bak gidipdi. Emme bak gidipdi. Ay Gülnar. Sen bari edinin şu oldu mu? Assalamu alaikum. Neme tuzay bizarlık koyun öy olsa da elinde. Meni näme sartyk men düşünemok sana. O maňa sesin gataldan o. Äre hormat goýmany bilýär. Dinlemäni bilýär. Çağa ýalypsyma gaýgyrany. Men o hemişe mährim kuýsaýar. Tenki ansar, maňa o gerek, bu gerek. Sana diňe joralan bolsa bolýar. Ärim onu alyp berdi, muny alyp berdi. Ýöne sen ýekejegedek maňa näme gerekdigini gazaklandyňmy? Gazaklanmadyň. Erkek kişi öýüne mähir alyp bilmese, köşeden gözler diýip eşitdim. Ýöne öz durmuşymda bolar diýip pikir etmedim. Sen senin yalan sol hatın yalvaryan edim bağışla beni. Hey lan gözün dökme. Hem istap gördün o gözün var mı yok mu? Anca bağışlarsın da tutarlayın mı olur? Bağışlap tüm ne için ayağa çalışacağını lan? Pul için çalışacağını başka da için lan? Yok mu? Kulüpçünüdür mu? Geçer giden geçip var yana. Tamam hiç girdi yani yitirmedim. Hey kızım ne için ödeyeceğini ben ödedim. Kovul yani düşündün mü? Nerede doktorcan geçtim sağaman. Boşluksun oğul perendine doldu. Ýöne gynansan da bolýar bilmeýär. Ne için doktorcan siz hemmeden doğruluk değiliniz ha? Oğlum ısmalı bolup doldu. Doktorcan
pul tapmaly bolsa, näme etmeli bolsa, hiçilik maňa o meselesi ýok. Böyle haýyş edýän, men çağan goýup ýörer ýaly daýynda haýyş edýän. Babam odaklar pullen düzelyen zaten. İşte. Salam. Salam. Yer var mı sizde? Hava geçverin. Hacetxana nerede ha? İçine giren çepte. Men ustay oturayım. Salam, hoş geldiniz. Garaş Burmund. Sizde yer var mı turmana? Hava o yer var. Gelin geçinmeye size yer orkadayın. Ene bulamızın minyumuz ne ya? Häzir özüm saýlap çağırırım. Var böyle. Eger mümkün bolsa meni getireyim. Afisa. Burmund gel. Ne miyemiz? Taýar nämeňiz bar? Dadalcak palavlarımız var, şaşlıklarımız var. Hemen salatlarımız var. Şulan ähli tayyar. Olýan baňa şaşy getirip beräýdi. Başka gereklerimiz var mı? Başga bar. Sual kere dur görüşdäki. Böyle yeni başka ne gerek? Yo bolýar häzir öz gerek bolsa çağırjak. Aka şular getirsen, Var böyle. Siz neyimize kaydetken? Men beýleklerden birinji geldim. Näme olar hyzmat etmäň Bir de müşteri katken yetişen bak. Neyimize kaydetken? Öğrenir näme maslahat berýäňiz? Ama bizde menü var. Sayla verin tabii. Maňa şaşy getirip bereyim. Başka gereklerden var mı? Ýok. Böyle. Nasıl olsun? Başka gerekleriniz olsa aydayın, adım aylardır. Bağışlam. Men zakatym gelen okka. Häzir getiren. Wilke alyp gel la. Häzir bunu. Afisan. Hop. Naharlaňyz hiç ýyl haramadym. Barmaňa başyny çağıryp gel. Naharlaryňyz ýer ýerler. Hyzmatlaryňyzam nol. Men hiç ýyly bu zatlara pul tölämok. Ya vallahi hiç il mesele olmaz. Arkayın kaydı verin. Töleğimiz töleýäs. Bağışlam. Ýa afsan çağırdım onu eşitmedi öýtgen. Şot tölecek bolýany. Aylar. Hop başlık. Yan kıyıdan müşteri yan naharının pulunu tölemän etdi. O nähili beýle bolýar başlyk. Men gowy hyzmat etdim ağa. Ol senin hiç il hyzmatyňam halamandyr. Bilemok. Aylygyndan kesmeli bolýan men sen. Ýa men öňümde de bir oturdy da. Şoňam şoňy töleýin. Oňam şodun tölecekmi? Hawa 2000 kinim töleýän. Bolýar. Aylar. Hop. Yan üstü hapa oglanlar da. Hop. Şu ikisi tolman pulunu tölek etdi da. Sen ha bu undaqsın gello. Alo. Hawa Suat kafeye geldim. Bir ýewçeň onam barjak. Aydos. Kömegdäýdi. Bolly mesele ýok. İşedi sağ ol. Dur dost. Üstüne ma hapalandı. Ben sana yaklaşık vereyim. Hawa, oğul da aşkı seni. İşleri abi oğul da aşkı. Yöne, enamatnamı gurrum verdim. Sevgilim şeyle seriya da yavaşın yapayım, hayatım mori. Hiç günü bilemem ona hüydekler. İğnetinden var görsem, beyletinden var görsem, hiç şey günü anoktur. Bolanok alıp versek gel. Benim ne olan sözünden çıkıp bilemem. Beňer sen öýleňmi? Men şu durmuşda ne ölü ne diri gezip ýördim. Sen men durmuşuma gelip yüzümde ýylgyşlar ötdin. Şo yüzümdäki döreden ýylgyşyňam yere gömmäne mejbur etdi.
mi? Yok yok hiç ama benim de yüreğim ağrıyor. Oğlum görmensiz öýüňde sen uğradyň. Ne ulagmydan bar ýör. Beýdi paçana sen de öýüňde ýetsekdir. Ýolda ýykylarsyň ýör. Durmuşymyzda köp gawat gelýän ýagdaý. Ýene bir maşyn ýugsam netibedenden çöreğim alyp bilýän çağa çykdanma. Esip bolsa oho şökküm, oňdas amatmay göresim ber Aýdos, bamyň Aýdos. Näçe wagt bolup görüşmýändir. Oňdas, hakyky wagt bolup görüşmýändir. Barmy? Baba Aýdos. Hemis berejäm bu. Aýdos şol. Men näme itköşk işim ýok. Maşyny ýugan oňmyň işini etýän dos. Halalca rahmetim bilen. Bolýa, aýtdys. Işik kaçırma sakalı. Agay olman mana bol. Ayt bolmasa Kerim Sportda baraly, eşe galaly. Ikaýyza pogoloşyp pul bereyinmi? Aýdyk jüýünden çyk. Ya bolmasa bereýin. Ya Aýdos. Sag ol. Arakan dos. Jaňyň sag bolmaz. Jaňyň sag bol. Sagmaz işte dos. Sag ol. Tamam. Hadi. Yok. Sana ejizlemek yok. Adamın ejizlik etkendir. Yok ejizleme. Men etken işimden utanamak. Allah'ım durmuşda gowunlan bolar, kıynunlan bolar. Allah'ım eden geçseňe müňde şükür edýän janallam. Men eşikden köne bolsa da men eklenjim halal ahyryň. Men açyk yerim ýok ýawr, ýertik yerim ýok. Men kömeş dejemem. Men ardy uwa mende de umid. Hiç wagt adamlaň baş keşfi neser edip baha bermäliň. Durmuşyň hakykylygy diýen bolsaňyz, repost, like ediliň mehribanlar. Menne uzaklyk kepedip gelýänmi? Çağılara maşgalamda wagt aýran ok. Men günäkärmi? Mene maşgala şöyle diýen aşlatlary. Onda men günäkärmi? Jeren. Yor aşakda ulagymyz geldi. Sehetdaý hellenmär jaňa dipdir. Aman, Ceren, hemmeler gaýtdy. Siziň näme ulagyňyz elenokmy? Ulagymyz geldi malum. Ýöne jigimiň öýe gidesi gelenok. Ha, näme üçin? Her gün öýde kakam bilen ejem dawalaşa. Şoň üçin gidesi gelenok. Ha, düşündüm. Ýöreň men sizi ulagyňyz çelde uradaýyn, ýoksam häzir ene taňyz alady edip başlar. Gelenam geçeni. Hatice qeýdym. Qeýdymam garaşda ha, gurbaş haqqat gelýär. Oňa ýagdaýlaň. Geldiň mam fagamança. Hawa geldim. Öýçörler näme? Şükür Hudaýa gowy öýçörlerim gowy. Enne janna gowmy? Gowy Hudaýa şükür. Öňiň näýli? Ay ýuwaş. İşler gowmy? Ýüzüň ýa-da görnýär ýa-da. Ay işlerim. Ne diýen men sana? Bu elingdäki gadryny bilmeýän zatlaňy. Dün Allah'dan diläni unutduňy diýen. Bereket bersin. Oglum maňa işden gelende şu Lukmanyň ýazan dermanlaryny getirip berýärdi.
Her da işe geçecek vaktim bir de farak kalyan hakikaten. Getir ver. Akşam evlerine getirelim. Gol yavrum. Gol ya. Seni işin edilir. Dosyan kotur şu an gıbırt geçti ya. Görme şuna uya geldim biraz yakça okuyayım hala. Gol ya dosya erkek havalasın. Kalka yatmadın mı sen? Tamam arkadaş yat bilmedim oğlum. Dermana getirenler sana dermanın hayattan çıkıptır. Öyle üfürüp durma deydi o. Bana da keselim geçiri. Olya oğlum, olya. Yine kalkınacağım etiyordum. Alo. Alo, kalk, aldım ben dermanımı. Canım oturma, akşam özüm ertep men işdaşma, bidir bilmada ettiğim beni. Düşünmedim ne yapayım? Kaçın? Yanlış yapmalay mı? Oğul, şöyle men kalkım oğul. Näme? Aylığım nerede? 4 hükümet borcum var. Ha, ben sana aylığım vermelimi. Ha, o özü. Men adam adına 5 manat diýen akylym. Ha? 5 manat deray. Aa, ekağacı. Ece. 1 manat dolar apmak. Yok 5 manat dolar. Oynama. Sen 20'lik varken 20'lik ama 20'lik verin böyle ya. 20'lik versek 4 günüme oluyor. Günüme 5 manat dolar. Valla bak. Ol 20'lik ver. 20'lik mi? O 20 manat ver. Yok 50'lik var. Ay 20'lik var o bir ayda o 4 gün mesela verme. 50'lik versen valla. Ne o ver. Ver. Sen var ya. Bakalım ben. Ver. Yo berme okşatmalı birinci. Ay Yo berme. Bol alın ne? Algayın. Anaycım. Han gelen gözümün çabuk sana değil. Ya baby to you. Happy baby to you. Happy baby acaba. En bir sene Ya su yok. Dolar mı? Açayım. Sürpriz. Näme bu? Açta. Patata. Odan dursun akşama götürüp de koyalım onu. Спасибо. Ya sonra kon borcum olur. Bana da tam. Näme lan? Näme lan uçunu? Ben ardı bu denarım. Näme ardı ettik? Kanılamanı istemedim. Ardı bu denarım. Bunu var. Mesela bana alıp verecekti. Oho, şamışı. Yöne näme var? Ha! Değil. Hava, спасибо. Olsun hemen hemen. Biti. Olmadı. Hava. Geleceğim. Bana da ver okma. Спасибо. Bana de. Bana da ver. Esselamu aleyküm dostlar. Ya ben esasmış toplamın biri gözellaydım. Allah'tan 75 yaşta oyna. Mutlu mana geldim bayram can. Kulak yaşa Allah'tan görsen oğlum olsun. Aktacaklan çağacaklan arasında başın dik olsun. Allah'tan dedim size hizmet edip duracak. İlap çağıranıza da Tanrı'yla kasın tesmirat canım sen. Yürüyte yaş doyma aydın sohbet etsin. Kulak yaşa. Allah'tan görsen oğlum. Memleyimde barısın. Sen arama içeceksin. Dünya dursun durasın. Hiç karama içeceksin. Memleyimde barısın. Sen arama içeceksin. Dünya dursun durasın. Sen arama içeceksin. Biz
Sağlıklarım, aksızlıklarım sizin imzanınız sağ olsun. Köp sağ olun. Ah, oğlum, benim oğlum, benim kapışı oğlum. Abla bile yani. Oldu değil mi? Öyle yani. Günaydın. Madem bana. Masimo, 5 var.